eken gülledim, hemme yerden soradım. Kim şolgayı, ol hocalı. Bu yüreğim soraya şoli. Bu bana başka bana, benden o başkalara. Seni yüreğime belledim, ayda yazmaşkana. Bu bana başka bana, benden o başkalara. Ömrümü bağladım sana, sen bilen yaşamana. Ancak baba zat değilsin, dine sen böyle emmetmelisin. Sana seyredip dur yanımsın, onu hiç kim bölmesin. Yürücüğüm var zat değilsin, değilsin yürüme girsin. Perde bir men bir sen, başka gerek del hiç kim. Bu bana başka bana, benzer o başkalara. Seni yürüme belledim, ayda yazmaşkana. Bu bana başka bana, benzer o başkalara. Ömrümü bağladım sana, sen bilen yaşamana. Kim şolgayı, ol hocalı. Men onu eken gülledim, hemme yerden soradım. Kim şolgayı, ol hocalı. Bu yüreğim soraya diye şoli. Bu bana başka bana, benden o başkalara. Seni yüreğime belledim, ayda yazmaşkana. Bu bana başka bana, benden o başkalara. Ömrümü bağladım sana, sen bilen yaşamana. Gönlüm bir eser yali, yadiya söygü romani. Sensiz geçmeyecek yali. Kollun men ayım nurum, bana rahat bol ya yanım. Kucağımda men uklayın. Men göğ atman bolayım, sen kuş bolup uçkanatın yayın. Gitsenem sen odamı, yine de gelginin canıyla. Men göğ atman bolayım, sen kuş bolup uçkanatın yayın. Gitsenem sen odamı, yine de gelginin canıyla. Her kime misleyer, bizimki yani sevgi. Hem bağıtlı bulmanı, Dakayın yüzü, ol menin gelinim. Sayladık doğru yolu. Assalamu alaikum, merhaban vatandaşlar, merhaban doğanlar. Ne bu yine daha koyduğum yeri maksat bilen gülşadın durmuş koy, bağış koy. Bunda varamızın devamında belli meskul destan video stüdyodan da varamızın imrazat doktorunu yadgar yağa geçer. Elbette tuyum meskul ajın Kemal Vefat Yevdanov
ayrıca kardeşime bile ballısı olsun. Teşekkürler. Hem de kardeşim Bayıl Tanrıyız bilen birlikte Kızıkboy Alparas bizden daşlaşma geçen video in boyu kadroların sunulmaktadır. Şeýle ajaýyp bagyt toýlaryna, durmuş toýlaryna gözel göçme toý mekanynyň agdy bir işgärlerim elbetde özüniň bere geçirgen bu şeýleşmasyna. Onda bizden uzaklaşmaň, toýa tomaşa edýäs. Ýaşlaryň bagty bolsun. Obodan dünyada, obodan yaşa, bağlı yaşa. Arzuum koşayın men sada, söýene söýlen sen gıyda. Deňe sen sile aşk yoluna, belece düzülen koşatara. Adyny ýazylyp müňde sana, söýüň süýji sevgi dolsun jana. Bolun iň bagtly aşyk maşuk. Koşu bağıt, koşu gök asmana. Uçalyň bağıtdan asmana. Söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa. Ekilsin güller damjana. Uçalyň bağıtdan asmana. Söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa. Ekilsin güller damjana. Sen badın, sepelep yağadım. Söyön gülüm sen men perivadım. Aşığın söyeni gowunşadım. Adyny ýazylyp müňde sana. Söyüň süýji söýgü dolsun jana. Bolun iň bagtly aşyk maşuk. Koşa bagyt, koşu gök asmana. Uçalyň bagtdan asmana. Söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa. Ekilsin güller damjana. Uçalyň bagtdan asmana. Söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa. Ekilsin güller damjana. Uçalyň bagtdan asmana. Söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa. Ekilsin güller damjana. Uçalyň bagtdan asmana. Söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa. Ekilsin güller damjana. Obodan dünyada, obodan yaşa. Gelip çarpıp orada yas mehman yaşa. Başa çamlar sipa, toýlumuşlar. Spasiba. Obodan dünyada, dünya bagtly yaşa. Obodan yaşa. Boşa garra. Elbette destan video hem daşary ýurtlarda görülýän in ajaýyp kadrlar in koçaýyp videolar bilen tanalýar. Orada hemen. Bakışlarından belli.
Restore. Yar ey ağalarım elmerin gözler görmüşüm Hay sallandı otur şu yüzüne düzen ay nadülün Hey nadülün Hey yaşa al başını dök yay kanıp yören On Allah'a tanıtı malin gel malin Hey getir malin hey malin Yan ol var yan gözünün serine dönme Olup yanım gel yanım Hey gel yanım Hey kuruma Çilinle yoktur senin de şeyle bir senim geleyim Hayaletim alıp gözlerim gel gözlerim Hey gel ten gözleme hey nalim Hey çayar bu şok dört aylanlar biline gel biline Hey biline Hey benim yarın çıkıptır bağın seyrine vah hey Yarın on kanı bu kıyıdın gel Hey kıyıdın vah hey Hey miskinanı hayran eden şey yar Aşkın adı yaman eken bir karar Ey bir karar Hey bir karar Hey yadıma düşen yağlar menlardar Çağırtıma tüzda dalin gel dalin Hey gel ten dalin hey Düşenle yağlar men dağlar Çağırtım hakkını tutar Ah sadilin gel tadilin Hey tadilin Hey yadıma düşenle yağlar men dağlar Çağırtım hakkını tutar Tadilin gel tadilin Hey gel ten tadilin hey Aslında
Yanımda bul, yanımda kal canım. Mene seni hiç kime vermem. Anan seni hiç yıkı koymam. Mehriban ileşleri, hormatly mehmanlar, garaşylýan pursatlarymyza gelip ýetdi. Dabaramyzyň sebäpkärleri biziň aramyza gelýär. Häzir ýaşlarymyzy, garaşylarymyzy hemme jämiz yerimizden ör turýas, ör turyp uly dabara bilen owadan aýdym sağlaryň asyna ýaşlarymyzy garaşalýas. Ýaşlar bagty bolsun. Soygunum, salınım
Köp sağ bolsun aýdýas. Köp sağ bolun. Mehriban ýaşdyrmady. Garşalan mehriban mehmanlara. Köp sağ bolsun aýdýas. Ine hormatly mehmanlar, edid adamlary garaşylýan pursatlarymyzdan gelip ýeti, dabaramyzyň sebäpkärleri bir-birine münasip ýaşdyrmady. Maksat bilen Gülşat gelinen biziň aramyza öwüşgün atyp geldi. Ine pursatdan peýdalanyp dabaramyzyň sebäpkärleri maksat bilen Gülşada biziň hemmämiziň ýüreklerimizden, kalplarımızdan joşup çykýan iň gowy, iň ajaýyp arzuwlary dabaramyzyň şu pursatdyny gönlüň göni mehriban ýaşdyrmyzyň şanyna ýollaýmak galýa. Maksat dostum alýan geliniň aýagy düşsün. Allahan goç-goç ogullarynız bolsun, gözel-gözel gyýlaryňyz bolsun. Diňe bagtly ýaşaň, owadan ýaşaň, owadan durmuşyň, owadan gullaryny, owadan söýgü bilen, owadan ýaşamaňyzy beýik bir bardan biz elbetde siz mehriban ýaşlar üçin dileýäs. Şu gün size näçe arzu aýsagam az, şonuň üçin gepi uzaldyp durmaň hajaty ýok. Şunuňky gurýan durmuş toýuňyzyň bünyady berkden bolsun. Allaha näme durmuşyň, süýjügülerim bar, ajygylerim bar durmuşyň, ajygyleri başyňda düşäýär ýene-de hiç saçan ruhdan düşmeli däl, elmidama biregi söýüp, silap ýaşamany başarmaly. Mehriban mehmanlary, hormatly adamlary, dabaramyzyň başyna da belläp geçdik. Ýaşlarymyzy öz aramyzda garşalarymyzdan soňra toy eýeleri tarapyndan dabaramyza öz boluşly badarga berler diýip elbetde. Şeýle ajaýyp obadan pursatlarymyzdan gelip ýetdi. Ine dabaramyza gatnaşýan hemme mehmanlara hoş geliňiz, sapa geliňiz diýmek üçin aýratynda şu günki dabaramyzy resmi taýdan açyk diýip eglan etmek üçin çuňur hormatlanýan, sylanýan Allah berdagmydy. Ulu hormat bilen sahnamyzyň merkezine görmekseýiz. Elbetde dabaramyzyň başyna mehriban ýaşdyrmada bir obadan arduw ýolasak, ondan soňra dabaramyzym resmi taýdan açyk diýip eglan edäsiňiz diýip haýsydýas. Allah berdag hoş gördük ajaýyp toýumyzy tutýan toýlaryňyz utly bolsun. Başyna. Sağ olun, hormatly toýa gelen mehmanlar, gadyrdan mehmanlar hemmäňizden haşgyn öwrejanyň öýüne Maksatçanyň toýuna gelip otyryz. Şol ýaly toýlar hemmäňizden hem öýleriňizde bolmak arzu edýän daim toýlarda oturaly, toýa maçyk diýip oglan edýän bagçylarymyzam gow taň sawalyny taýlardan çalar, taň oýnaýly, lezzet alaýlyň hemmäňizden sag bolun. Köp sag bolsun aýdýas. Allah berdagy aýdan arzuwlaryňyza, ýagşy niýetleriňize bezem goşulýan halda şeýle ajaýyp toýlaryň her biri asla halal Türkmen ojaklaryna ýygy-ýygydan ýar bolmaklaryny tüýsüremizden arzu edýäs. Bi dabaramyza gatnaşýan hemme mehmanlaryň adyndan aýratynda öz adymyzdan maksat dostumyzdan geliniň ýüzüni açmak däbini ýerine ýetiräsiň diýip haýsy edýäs. Mehriban mehmanlary hemmäňizi ünsüňizi ýaşlara çekmekde haýsy edýäs. Elbetde dabaramyzyň başyna öýlenýän edimiz maksat dostumyz geliniň ýüzüni açmak däbini ýerine ýetirdi. Maksat olsun bagty bol, bagty ýaşaň, obadan ýaşaň. Gahrman arka damyzyň saýasynda, arka dagly gahrman Hazy serdarymyzyň bize peşkeş beren şeýle obadan ýurduny, ajaýyp ýurdumyzda iň bagty maşgalanyň biri bolmagyny beýik biri bardan biz elbetde siz mehriban ýaşlar üçin dileýäs. Diňe bagty bolun, bagty ýaşaň. Ine mehriban mehmanlary, hormatly adamlary, häzir bir toýa başlamamyzdan obul sizin hemmejaňyzdan etjek haýystymyz şu ýaşlaryň şanyna bir ýürekden şowhunrak bir el çarpalyň mümkin bolsa. Ay, bunyň da bolmaýa. Kimne kim şu gün maksat bilen Gülşada ýürekden bagyt dileýän bolsa, ýürekden bir şowhunrak el çarpýas. Ay sağ bolun, toýa başlasak bolýar. Maksatçan bagty bol, bagtly ýaşaň, obadan ýaşaň. Mehriban mehmanlary, edid adamlar hemmäňiziň agdy bir maşgalaňyzda ortgaly bir döwletli ojaňyzda şuň ýaly toýlary toýlamak bagty meselesini dabaramyzda resmi taýdan açyk diýip eglan edildi. Öňüňizde goýulan näde nagmatlardan gatarkan iýip oturmaňyzy sizden ulug hormat bilen haýsy edýäsini. Ýaşlarymyzyň şanyna, maksat bilen Gülşadyň şanyna häzir ýürüýte bir obadan söýgü mukamy ýanglanýar. Bulaydyman biziň meşhur aýdymçymyz estrada äleminiň parlak ýyldyzy Wepa Pirjanow ýerine ýetirer elbetde. Şeýle ýanglanjak söýgü mukamynyň asyna obadan ýaşlarymyzy
Gözül göçme toy mekanının toy sahnasyna, wassansına, söýgü tansına çağırýas. Ýürüýti ýaşlaryň şanyna meşhur aýdymçymyz Wepa Pirjanow dowam edýär. Ýaşlary söýgü tansına çağırýas. Obodan dünyada, obodan yaşa, bagda yaşa. Arzuwym goşoýun men sada, söýüne söýülün sen gyza. Deňe sen sile aşk ýoluna, berece düzülen goşatara. Adyny ýazylyp müňde sana, söýüň süýji söýgü dolsun jana. Bolun iň bagtly aşyk maşuk. Koşu bağıt, koşu gök asmana. Uçalyň bağıtdan asmana, söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa, ekilsin güller damjana. Uçalyň bağıtdan asmana, söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa, ekilsin güller damjana. Sen badım, sepelep sepelep yağadım. Söyün gülüm sen men perizadım. Aşığın söyüni gövünşadım. Adyny ýazylyp müňde sana, söyüň süýji söýgü dolsun jana. Bolum iň bagtly aşyk maşuk, goşa bagyt goşu gök asmana. Uçalyň bagtdan asmana, söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa, ekilsin güller damjana. Uçalyň bagtdan asmana, söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa, ekilsin güller damjana. Uçalyň bagtdan asmana, söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa, ekilsin güller damjana. Uçalyň bagtdan asmana, söýgüler dolsun can jana. Beginip göz ýaşlar damsa, ekilsin güller damjana. Obodan dünyada, obodan yaşa. El çarpıp kolla yas mehman yaşa. Nosa çamba siva, toyluğusta. Spasiba. Obodan dünyada, dünya bagtly yaşa. Obodan yaşa. Boşa garra. Şowhunarak el çarpyas. Şowhunarak el çarpyas. Köp sag bolsun aýdýas. Meşhur aýdymçymyz Wepa Pirjanow obadyň belenten belent ýaňlasyn. Ýaşlar bollan mehribanlar hem maňa köp sag bolsun aýdýas. Ähligiň agdy bir maşgalaňyzda bir şeýle jaýyp toýlary toýlamak bagty meselesini dabaramyzy toy eýleriniň adyndan häzir alyp barýas. Elbetde maksadyň bir ýakyn dosty hem kärdeşi, biziň hem kärdeşimiz bir gow alyp bar jigitlerimiziň birin ha täç geldi bally. Helde elbette bari taňyş bilen bilelikden etip bolsa, dabaramyzy has hem şowgyna beslersiz umyt bilen geldik elbette. Dogrudan bari. Awa. Eger çyn bolýan bolsa, bari häzir iki topara bölýäs. Sag tarap, çep tarap. Haýsy topar goş el çarpýan bolsa, şo toparym has hem aktiv gatnaşýar. Onu sen iglan edýän. Ilki bilen sag tarap. Sağ taraf. Yani bu da köp sağ tarafta, bu da köp şoň üçin. Hary çep tarap klasdaşlar.
Hayır. Ne gıybat etmeye geldiniz bari. Sağ ol. Hani çep taraf yine bir gede gel çarp ya soğukulurak. Ene gördün değil mi? Sağ Hiç taraf. gıybat etmeye gelmendir. Onda başlayaz elbette. Yaşlar baktı olsun Maqtatcan. Hani geliniňe malip münasip ornuňda oturmaryň sot berýäs Maqtatcan. Arkan oturup bermeli. Mehriban mehmanlar yeni bir yol hemeňde işleriniz şähertiňde açyk bolsun ýas. Öňüzde goýulan näde nigmatlardan gatarkan iýüç oturup bermeli. Elbette şugunda baramyň dowamyndan ha iň naýbaşy hyzmatlarym sizin hyzmatyňyzda meşhur destan video studiosy da baramyň iň bir bagtly purzatlaryny ýadygarlyk ýadyga geçirýär. Aýratyna meşhur aýdymçymyz Wefa Pirzanow elbette özüniň toy aýdymlary bilen şugun sizin hyzmatyňyzda. Ine häzir toy eýleriniň adyndan hem ine kardeşime de täş geldi baly bilen Hem de Baýly Taňyýew bilen birlikde dowam edýäs. Ne dawaramyz şak hem şowkuna galýar. täş geldi. Ne şu ýaşlara ardyw ýollamak üçin nikah şaýatlary sakdan çagraýly. İlk ölen elbette bizim yakın hasım sıyıp barayan, halayan dostumuz elbette elinden dökülen yigit dostu. Dostlarından qarz almağa mecbur olan yigit dostu elbette Wefa Jany hem de Qıyız boydaşma. Geliniň jorasyny saknamyda çagraýas. Mümkin bolsa obadan toýlugynny saknamyda gelseňiz ilkinji bir gowy ardywlary mehriban ýaşlarymyň şanyna ýolaýsaňyz diýip paş edýäs. Hormatlanan nikah şaýatlary ýigdiň duasy geliniň mehriban boýdaşy ajaýyp dawaramyzda ajaýyp toýmyzda hoş gördük. Iň obadan iň ajaýyp ardywlarym siziň bilen hoş gördük. Maşgyna. İlk qıyızlardan başlayalım. Doğrudan hadi hormatlı da şoň üçin. Jorujan batly bol. Gelen öňe aýyp düşdi. Dostum batly bol. Geliňiň aýagy düşdi. Yaşların şanyna aýdan arzuwlar üçin el çarpyp sowgatlary garşy alýar. Şeýle ajaýyp bir tatda. Tofa bolsun aýdýasyny. Ýigdiň dostunyň adyndan, geliniň mehriban boýdaşynyň adyndan ajaýyp toy sowgatlary mehriban ýaşlarymyň şanyna gowsurýas. Ýigdiň dosty, geliniň mehriban boýdaşy tofa bolsun aýdýas. Arzuwlar üçin, sowgatlar üçin hem şäksiz minnetdarslyk bildirýäs. Tofa bolan. Döwletçan sag bolan. Elmida maşeýle ajaýyp toýlarda diýdardaşmak siz mehriban dostlary, mehriban boýdaşlary hem meňde meýesir etsin. İlkinji toy suratlary düşýär. Elbette dawaramyň dowamyna welaýaty belli meşhur Türkeşan özüniň toy suratlary bilen siziň hyzmatyňyzda. Toýlaryň gutly bolsun. Baýlyjan, ýalňyşmasam Dine welaýaty däl. Daşary ýurtlarda da elbette onuň düşen suratlary ýaýrapdyr. Elbette destan video hem daşary ýurtlarda görülýän iň ajaýyp kadrlar, iň ajaýyp videolary bilen tanalýar. Dogry dämi? Hawa. Onda arzuwlary bilen dowam edýäs. Häzir maksadyň hemme klasaşlaryny uly hormat bilen saknamyda toy mikrofona gelmen haş edýäs. Mümkin bolsa maksadyň klasaşlary dawaramyda indi gelmeli klasaşlaryň adyndan aýratyna dawaramyda gelip bilmän alan klasaşlaryň adyndan mehriban ýaşlarymyda obadan arduw ýolamagdy haş edýäs. Aýratyna synyp ýolbaşçylary bar bolsa hormatlanan bilim ustatlary, synyp ýolbaşçylary, ähli mugallimler hem klasaşlar bilen birlikde saknamyda gelip mehriban ýaşlarymyza arduw aýsa has jaý düşäjek ýaly. Şoň üçin dawaramyda gatnaşýan bilim ustatlary, mugallimler, synyp ýolbaşçylary, klasaşlary hemmäňde gelmeňizi haýy edýäs. Toýlugyny iň obadan iň ajaýyp arduwlary siziň bilen dowam edýäs. Ajaýyp dawaramyzda ajaýyp toýmyzda hemmäňde hoş gördük. Toýlarym gutly bolsun. Klasaş batly bol. Goşanyň bilen goşagar. Gelmäň alan klasaşlaryň hem aramyzdan gutlaýan. Klasaşlaryň adyndan hem kiçiräk sowgatmy. Klasaş batly bol. Batly ýaşaň. Klasaş batly bol. Batly ýaşaň. Klasaş batly bol. Batly ýaşaň. Kösa bolsun aýdýas. Klasaşlar arduwlar üçin kösa bolanyny obadan sadyryň asyna hemme klasaşlaryň adyndan ýaşlarymyza toy sowgatly gowsurýas. Ana yapacak klasaşlary ýadygarlyk surata düşelim. Hemme janyl jem bolup birlikde. Kösa bolsun aýdýas. Döwletçan sag bol. Klasaşlara sowgat gowsury bermeli. Bärden ha synyp ýolbaşçylary bar, bilim ustatlary bar. Bizem saknamyda ýaşlarymyza obadan arduwlar ýola bermeli. Dawaramyzyň her bir pursadyny elden bermän
Destan video stüdyoda ýadygarlyk ýadyga geçirýär. Hoş gördük. Hormatlanan bilim ustatlary. Iň obodon, iň ajaýyp arzuwlary siziň bilen başlyna. Sağ olun. Menem şu maqsadyň tutuldyryň durmuş toýuny unutlaýyn. Bulara uzak ömür berip jan sağlyk gardy ötýän. Öýre janaň taçanydymy dama. Toý bolsun. Taçanyň bereket egilmen. Köpsä bolsun aýdýas. Köpsä bolan. Ine bizem ýaşlaryň ýanyna baryp surata düşmäge haýsy diýäs. Elbetde şu gün dabaramyzyň dowamyny maksat bilen Gülşadyň toýundan ýadygar bolup galjak zatlaryň biri ilka video ýazgy, ondan sonra ýadygar toý suraty bolup durýar. Şoň üçin ýadygar suraty düşmelem. Unutma mehmanlar, ýadygar toý suraty düşýär. Köpsä bolan. Elbette Bayılcan doğru diýen. Ýöne toýgutlyk gojaklaryň sany çeroçul kän sanarda doğru dämi? Şoň üçin ilki bilen godaçylyk kapysyny açan elbette hormatly godaly mehmanlarymyzy çagyraly. Şol sanda aýratyrlyk bilen elbette ýigit dostuny kapyny açmany, kän kösen, gyz ýeňesini ulu aýratyrlyk bilen ýeriňizden turup özüňiň kimligini görkezmeňizi haýyş edip. Aýratyrlykda ilki bilen şon çagyrys, ondan soň galan godaly mehmanlar elbette Bayılcan. Umuman aýdanda toýmada gatnaşýan hemme gudaly mehmanlar hemmeňi sahtnamyzyň merkezine görmäkseýäs. Biziň adymyz agdaldy, biziň adymyz agdalmady diýip oturmaly däl. Toý mikrofona gelmeli we öz ýüregiňizde ýakyn insan, mehriban dabaramyzyň sebäpkary Gülşat dogurmyzyň şanyny, ondan soňra dabaramyzyň sebäpkary maksat dostmyzyň şanyny obodun ardyw ýolamagy haýsy edýäs. Hani onda galan godaly mehmanlarym gelýänçe elbette ýigit ýeňes, gyz ýeňes başlan. Gülşat bagdyň bagtly ol. Gülerizin hiç solmasın. Öpajan, kapyny açman petlerin gelece şumy? Alyp bereýin puluňy. Hökmanlar gerek. Onda godaly mehmanlar dowam edýär başlyna. Joram Gülşat maksat bilen bagtly ol. Gelenegiň aýagyň çyksyn, hyzmatyň bersin. Bagtly bolun, bagtly ýaşa. Kudalar toylarınız kutlu olsun. Kudaçılık, mini yılçılık. Gülşatcan, sever yarın kutlu olsun. Hem işe gülüp özün yalak bolup oğudan olsun baktın. Hem işe öye varana gülüp barıp gülüp kaytın. Oldu mu? Mesine Gülşat çıkanın bagtly ol. Hemişe gülüp gez. Aytır. Gülşat bagtly ol. Gülşatcan maksat bilen bagtly ol. Aydın mı? Bagtly ol, bagtly ýaşa. Eçekem Gülşat bagtly ol. Daýda bagtly ol. Kuza daýba bagtly ol. Gülşatcan bagtly ol. Gülşatcan bagtly ol, bagtly ýaşa. Sen aýdym. Gülşat çıkanım maksat bilen bagtly ol. Gülşat maksat bagtly ol. Gülşat bagtly ol. Gülşat abba bagtly ol. Gülşat abba bagtly ol. Köpsä bolsun aýdýas. Ardyw ýola mehriban gudaly mehmanlar ardywlar üçin köpsä bolanyny hemme gudalar bolup ýaşlarymyza ajaýyp toý sohbatlarga oturýas. Gudalaryň adyny toý sohbatlary. Gudaly mehmanlar köpsä bolsun aýdýas. Bolsunýan sohbatlarymyzdan şu mümkin ajaýyp dabaramyzdan, ajaýyp toýumyzdan ýadygar bolup galsyn, toýuňyza gaýsyn, täze gudo garnaşyňyz bilen, täze gudolaryňyz bilen ýagna Saparovlaryň agdy bir maşgalaty bilen diňe toýda gatnaşyň. Ine sohbatlara gowturýas, mehriban ýaşlarymyza, ondan soňra
hemmemizi jem bolup ýadygarlyk toy suraty düşmeli elbetde. Şumun gajaýyp toýdan ýadygar bolup galar ýaly. Biz bolsa mehriban ýyleşleri, hormatly mehmanlary dabaramyzy ýene-de gobardylar bilen dowam edýäsini. Ýaşlarymyzyň şanyny owadan ardyp ýollamak üçin hemme kärdeşleri sahnamyza çagyrýas. Mümkin bolsa maksadyň ähli kärdeşlerini sahnamyzyň merkezine görmek isteýäs. Häzir maksadyň kärdeşlerim sahnamyza gelip ýaşlarymyzy ardyp aýsa, ondan soňra bize ajaýyp dabaramyzy tansaýdymlar, tansalar bilen dowam ederiz. Häzir bolsa hemme kärdeşleri sahnamyzyň merkezine görmek isteýäs. Elbetde dabaramyza gelbilmän alan kärdeşleriň adyndan bir ýaşlarymyza obadan ardyp ýollamagyny haýyş edýäs. Hani kärdeşler ardyp ýollasmy? Kärdeşleri entäk jem bolmaly diýe, onu dabaramyzy tansaýdymlar, tansalar bilen dowam edýäs. Dabaramyza gatnaşýan hemme klassdaşlary, ähli kärdeşleri, gudaly mehmanlary, dogan garnaşlary, obadoş goňşulary, umumyň aýdana şu toýmyza gatnaşýan hemme mehmanlar tansa çykmaly. Adatyny dabaramyzyň sebäpkärleri maksat bilen Gülşadam tans meydança tansa çagyrýas. Ýürüýte sizin üçin meşhur aýdymçymyz Wepa Pirjanow dowam edýär, hemme jämiz tans edýäs. Paýakly. Hemme janlary tansa çagyrýas, owadan ýaşlar bagtly bolsunlar. Yarın gününü düğme, canım seninki olsun. Yarın gününü düğme, canım seninki olsun. Almayar yüzünden, ballardan yaşadımdan. Aşı olur hayranlar, karşılara gözümden, karşılara gözümden. Totulun içinden tavusa min dersin. Çölüm umarani atkını görersin. İstesen gelirmin ya beni görersin. Bolu güllülelem, levi ballelelem. Bolu güllülelem, levi ballelelem. Yarın gününü düğme, canım seninki olsun. Yarın gününü düğme, canım seninki olsun. Almayar yüzünden, ballardan yaşadımdan. Aşı olur hayranlar, karşılara gözümden, karşılara gözümden.
düşüp hep dayda. Ya olmasa toyda, yatlayasa durumu ulanlık buraydı. Olmalı uzakta, kalmalı dolukta. Doğan doğana kala, rastlaşmalı munna. Düşüp hep dayda, ya olmasa toyda, yatlayasa durumu ulanlık buraydı. Olmalı uzakta, kalmalı dolukta. Doğan doğana kala, rastlaşmalı munna. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Elmadan benim yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmakta, en bağıtlı bunlar. Beni bağıtlı diyen doğanlarım var. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Elmadan benim yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmakta, en bağıtlı bunlar. Beni bağıtlı diyen doğanlarım var. Asiye Cemşit İşte Sağlığımı yatma, doğanlarımı izle. Allah'ım ayırmasın, bir börekten asla. Sevmen gölgünsün, her yerde dayansın. Gül başıma kina, hem taşıma kala. Sağlığımı yatla, doğanlarımı izle. Allah'ım ayırmasın, bir börekten asla. Sevmen gölgünsün, her yerde dayansın. Gül başıma kina, hem taşıma kala. Doğanlarım var, men doğanlarım var. Elmadan benim yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmakta, en bağıtlı günler. Beni bağıtlı diyen doğanlarım var. Doğanlarım var, benim doğanlarım var. Elmadan benim yanımda doğanlarım var. Toyumda kılmakta, en bağıtlı günler. Beni bağıtlı diyen doğanlarım var. Dans edenler gerekiyor. Dans edenler devam edeceğiz. Arkadaşlar.
Bakışlarından belli, vallahi bu kız nasıl? Bakışlarından belli, vallahi bu kız nasıl? Ay Nurcanım, Nurcanım, kurbanım sana canım. Ay Nurcanım, Nurcanım, kurbanım sana canım. Ne dedim de darıldım, gelsene, gelsene, gelsene küçük hanım. Ne dedim de darıldım, gelsene, gelsene, gel, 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 gelsene küçük hanım. Bugün dere taşar mı? Taşar beni aşar da taşar beni aşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sesi yaşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sesi yaşar mı? Ay Nurcanım, Nurcanım, kurbanım sana canım. Ay Nurcanım, Nurcanım, kurbanım sana canım. Ne dedin de darıldın, gelsene, gelsene, gelsene küçük hanım. Ne dedin de darıldın, gelsene, gelsene, gel, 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 gelsene küçük hanım. Yalla, yalla. Sağ olasın. Hadi gelsene, hadi gelsene, gelsene, gelsene. Hadi, hadi, hadi. Devam et, devam et. Ay Nurcanım, Nurcanım, kurbanım sana canım. Ay Nurcanım, Nurcanım, kurbanım sana canım. Ne dedim de darıldım, gelsene, gelsene, gelsene küçük hanım. Ne dedim de darıldım, gelsene, gelsene, gel, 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 gel. Devam et, devam et. Yine, yine. Hadi bir kelle. Nuri, Nuri. Nuri.
Spasiba. Bravo. Bravo. Reklama. Pauza. Hemme jamil 20'de geçip oturyas mehribanlar. Kosa bolan. Tans oynan. Yigitler gıylar kosa bolsun aýdýasyny. Hem ämad münasip ordumyza geçmeli, oturmaly. Dawaramyzyň ahyrynda şeýle toýumyzyň şaýady bolmagyny sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Oynan tansaryň toýuda gaçsar, gosa bolan. Janyňa sag bolsun. Hem äňiň agdy bir maşgalaňyzda bir şeýle ajaýyp toýlary toýlamak bagty meýesir etsene. Mehriban vatandaşlara, hormatly mehmanlar, ajaýyp dawaramyzy ýene-de gowardylary bilen dowam edýäsini, mehriban ýaşlarymyzyň şanyna agdy bir maşgalaň adyndan gowardylary ýollamak üçin, aýratynda nikah ýüzüklere oturmak üçin maksadyň mehriban dogany ejes doganymyzy aýratyn sarfa bilen aýratyn hormat bilen sahtnamyzyň merkezine görmek isleýäs. Mümkin bolsa şeýle toýly günne sahtnamyza gelseňiz iň ajaýyp ardulary mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollap agdy bir maşgalaň adyndan ýaşlarymyza nikah ýüzüklere gowsuraýsaňyz diýip haýyş edýäs. Hormatynyan dogany ejes dogan gelmeli haýyş edýäs. Ajaýyp toýmyza hoş gördük. Tutýan toýuňyzdan gutly bolsun. Maksat geleceğim görüşmeye baktın. Kosak bolsun aýdýas. Iň obodan ardulary mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollany inni agdy bir maşgalaň adyndan ýaşlarymyza nikah ýüzüklere gowsurýar. Gahrman arka damyzyň saýasyna, arka dagly gahrman Ferdarymyzyň bize peşkeş beren şeýle obodun ýurduny ajaýyp watanymyza ýene bir täze maşgalaň şaýady bolýas. Obodun ýaşlarymyz birek-birege nikah ýüzüne takşýar. Hormatly mehmanlar, eziz adamlar, sizden etçe haýyşdymyz bolsa, şu ýaşlarymyzyň şanyna bir şoğunrak el çarpaýlyň mümkin bolsa. Bravo. Maksat dostum nikah ýüzükleri gutly bolsun. Gül ömrüňde ilkinjisi we en soňky bolsun diýip umyt edýäs. Elmydama asuda asmanymyzda, parahat watanymyzda, obodun ýurdumyzda diňe bagtly ýaşamaňyzy beýik bir wardan biz elbetde siz mehriban ýaşlar üçin dileýäs. Bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Berekela. Dogry diýen Baýaljan kardeş. Ele maksatçan bir on üns vermen haýyş diýen senden. Yigit dostuň ady Wepa. Elbetde dawaraňy iň gowy aýdymlar bilen soýanam Wepa. Şoň üçin saňa dilegim aýdymdyr saýlarda Wepa bolşýaly. Söýgüňde de Wepa bolmagyny dileg edýäs. Dogrydan Baýaljan. Bagtly bol, bagtly ýaşaň, owadan ýaşaň. Mehriban mehmanlara, hormatly adamlara, şu güni dawaramyzyň dowamyny mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollanjak iň uly baha diňäp bolmaýan sowgatlaryň biri olam sizin çyn ýürekden ýollajak ardularyňyz bolup durýar. Şoň üçin ardulary gysganmazdan mehriban ýaşlarymyzyň şanyny ýollamaly. Häzir bolsa arduw ýollamak nobaty maksadyň hemme agalary, ähli gelnejeleri, mehriban ejekeleri, mehriban doganlarynyň paýyna düşýär. Hemme jaňyzy sahtnamyzyň merkezine görmek isleýär. Elbetde biziň adymyz agzaldy, biziň adymyz agzalmady diýip oturmaly däl. Sahtnamyda jem bolmaly we öz ýürek buýsanjyňyzy iň ajaýyp ardulary gönlüň öňü ýaşlarymyzyň şanyna ýolla bermeli. Dogry aýdýan Baýaljan. Häzirne şu ýerde palatkan gaýgatmy maksatçan meni göterýän. Bagşyn gaýgatma dostum Inimjan meni göterýän. Kameran gaýgatma Inimjan meni göterýän diýen diktirin pulny kim göterýän bolsa gelsin şol agaz men ýanyma. Ana. Ağaları hemme ağaları gelmeli. Ona hiç şayta ağası gelmeýärmi? Gelnejeleri, ejekeleri, doganlary gelmez haýyş edýäs. Yo ağalar ökmände bolmany inlere geler bolmandy. Dogry diými? Inlerden goşup çagyra gelme. Hemme inlere gelmeli owa. Adymyz agdalmady diýip oturmaly däl. Mehribanlara sahtnamyda gelip ýaşlarymyza arduw ýollamagy haýyş edýäs. Şu gün siziň çyn ýürekden ýollajak arduwlaryňyzyň özü ýaşlarymyza ýollanjak iň uly sowgat hazaplanýar. Şoň üçin arduw ýollamagy haýyş edýäs. Hoş gördük. Isläne ugle bilen ağam. Taşsuna. Maqsadam geleceğim oğlum. Sağ ol. Maqsadam geleceğim batly oğlum, batly ýaşaň. Masadam Gülşat geleceğim bilen batly ýaşaň. Moskwada okap beren Ahmet Inim adynam gutlyam. Geleceğim batly ol, ihlasyn adynam gutlyam.
Ağamcan maksat şu neşeylek geleceğim olacak Gülşat. Bir ömür bağıtlı olun Allah'can. Durmuşunuzum edil özünüz yalı odam olsun. Beduvatınız hiç açan büdüremesin. Doğunca maksat bağıtlı ol. Gelin ayağı uçsun. Bir ömür öde ademe cemazıma tüyürsün. Doğunca maksat Gülşat bilen bağıtlı ol. Eceme de ademe hızmatın versin. Ahmet'in adından toyun kutlayın. Bağıtlı ol. Başka da var mı? Onda häzir şu yerde mekancan çağıracak ayratilikte beni yürüyte çağıransın. Moskvadan ham ayratilikte toy için geldim. Doğru değil mi? Ahmet'in adını özün kutlayam. Sağ ol. Mağazada bağıtlı ol. Elimden gülürünüz olmasın. İneyim Ahmet'in adından kutlayın. Bağıtlı olun. Hani yine de ağalardan, inilerden gelsinler. Hükmen soratta tuvalama cevaplı, tuvalama ağalar baş üstüne. Görün ağa. Maqsadı görmek hükmenler. Kamera görüp duruyorsanız destan video. Mağacan. Bağıtlı olun. Toluğunun öydün ha. Bir yüzlük çıkarmağına. Ya men toluğun men yönü bir toluğun duruyorsun yere. Örjan kakan idi. Son geplemi. Gepledin mi? Galana sen yok mu? Vakt almalın. Tizden tiz kutlasak kovali. Doğrudan bari. Oldu mu? Soğutları. Kadir burman. Tansa geçmeden edil öňýan çağırýar solyam enataları. Gün enataz gutlaýar ondan soň tansa geçýär. Sadyr ardy ýolan ağalary, gelnejeleri, dogonlary, ejekelери ýaşlara toy sowgaty goşurýar. Pırım bari. Ne şu yerde kutlacak diye hani. Mekancan sen kimi tuğulama uzak yaşasın. Sana değişti de. Masadan. Maskalamıdan adına mı rikistirası oğutpa. Ay kiça dal be. Kiça dal o. Var yaman köpçülük kula. Ava. Üç şol götürüp bilen aklarını. Palatkan yarı tutur diye. Döwletçan bir owadan sadyryň asynda kim ardy ýolan ağa dogonlarynyň adyndan, ejekeleri gelnejeleriniň adyndan maestro paýaly. Ajaýyp toy sowgatary nähman ýaşdyrmyda. Har hemme jamydan bir ýadygarlyk suraty düşýär. Sowgat barlar ýoklar baryňyz. Sağ ol, Nadia. Sağ ol. Sağ olun. Ardılar üçün, adetinle toy sowgatlar üçün, döwletçan sağ olun. Oturan sowgatlaňyzam şumun gajaýyp toýumyzdan ýadygar bolup galsyn. Agdy bir maşgalaňyzda, siziň hem döwletli ojaňyzda şuň ýaly toýlary toýlamak bagty meýesresin, toýuňyzyň dowamaty dowammasyny ne? Hemmemiz ýaşlaryň ýanyna geçip ýadygarlyk toy suraty düşýär. Elbetde şumun gajaýyp toýdan ýadygar bolup galar ýaly ýürüýti. Destan foto studiosy ýagny Türkistan özüniň ajaýyp toy suratlary bilen şuňky toýuň hyzmatyna. Biz bolsa dabaramyzy gobardular bilen dowam edýäs. Kadir saxtamyzy maksadyň hemme daýlaryny, mehriban daýzalary, hormatlanýan ýegenleri, hemme gudagarnaşlary, hemmeňizi ul hormat bilen saxtamyzyň merkezine görmek isleýäs. Elbette doğru diýen Baýljan. Ýöne şu ýerde bir azajyk çağaçyklar päskeleri, doğru dämi? Şu gelnejeler mümkin bolsa çağaçyklar ýanyňyza alsan, şu aparatorlar çalışmaz ýaly mümkinçiligi bolsa eger haýyşsyzdan çağaçyklaryny ýanyňyza alyp oturuň. Şu toz kutlarlar, sowgat berýärler, päskel berýär. Şoň üçin çağaçyklaryny ýanyňyza alyň. Ýan gaýdyrşýaly agaýyn garnaşlary daý ýegenleri diýe elbette. Toýmada gatnaşýan hemme daýlary, daýdalary, mehriban ýegenleri, hormatlanýan çykanlary, hemme guda garnaşlary sahnamyza gelmeli. Obadan toýly günü iň gowardularam gönnün güni mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollamaly. Maňa bu dünýäde köp saat gerek däl. İl deňine öýüm öwdarym bolsa, uzakdan ýakyndan mehman gelinne gaşyna çytmaýan gül ýarym bolsa, maňa bu dünýäde köp saat gerek däl. Didardaşyp durýan dostlarym bolsa, kıyın günümde derdimi deň çekişjek, her sözü pent boljak,
hoşsarım bolsa, bir-biregin göwnümde degmäliň, hoş söz küýsemeýän ýürek ýürekdäl, ilim abad duru bolsa asmanım, maňa şondan başga hiç saat gerek däl diýär Şahir agamy edil. Şoň ýaly häzir bir ýaşdyrmada da owadan ardy ýolamagyny haýy edýäs, daýlary gelmeli, daýdalary hemme ýegenlere çykanlary. Şugun dabaramyzyň dowamyny ýaşdyrmada ardy aýtmaly mehmanlarymyzyň sany diýseň juda kän, şoň üçin daýdalary ýegenlere çykanlary bir tiýleşip sahnamyza gelsek, bir jem bolup ýaşdyrmada ardy aýtmagyny haýy edýäs. Mehman mehmanlary, hormatly adamlary, şu çağalaran bir tertibe çağırýas. Mümkin bolsa, hormatlanan daýdalary, hoşorduk toýmyzy, tutýan toýuňyň gutly mübarek bolsun. Toyuňyň dowamaty dowam bolsun. Başsyna. Ağızcan gelen ayağa düşsün Ağızcan hem şu hizmet veriyorsun. Batlı ol. Hormatly bizin hapun eçekem bilen giýibimiň öýüne uly toýuň şaýaty uly ötüs bun ýegençi maksatdan özüniň göwün beren gyzy bilen bak toýun toýlaýar. Menim şu şartly pursatdan beýtalanyp ýegençi maksatdan geliniň bilen elmi damy bir ömür bagtly bol. Eçekeme giýibimize hyzmatyň bersin. Allah'tan hiç wagt şuleýdi. Hemişe şuleýdi toý bolsun, hemişe şatlyk bolsun. Batylyň bilen boýdaş bol, gaýnanyň bilen sırdaş bol. Hemi öz göwnüň näki zatlaryny gaýnanyň bilen batylyň bilen teň paýlaş. Şu ardy ödýän şolary bagtly bolun, kiçiräç tawdymlar. Boldumy? Mağlaçan bagtly bol, geliniň bilen geliniň aýagy düşsün, hyzmaty bersin, bandyrma. Mağlaçan, ýegenim Mağlaçan Gülşat bilen tutup oturan bagtly gutly bolsun. Goýsun hemişe görjeňiz gowluk bolsun, söýjeňiz perlent bolsun, janyňyz sag bolup, tüýüňiz päk hemde ýeketäk bolsun. Sag bol. Maksat ýegen bagtly bol. Ýegenim maksat Gülşat bilen bagtly bol, bagtly ýaşa, görjeňiz gowluk bolsun, aljaňyz alkyş bolsun, ejekemede hyzmatyňyz bersin. Bagtly bolun. Soňadymy? Boldumy? Daýlar ýokmy? Ýigidi daýsyndan tanar diýe, han daýlary. Şeýdiň gelin daýlar. Şuan. Bak. Bunu baktılarsa. Ana geldi. Hani daýlar çykanlar hemmejesi. Maksat dost, toyun gutly bolsun, bagtyň açyk bolsun. Elmedama saňa bagyt ardy ödýän, durmuşda saňa bagyt ak ýol ardy ödýän. Toylar toýlaşsyn. Sag bolun. Sag boldummy? Kösä bolsun aýdýas, ardy ýola mehmanlaryny, ardy ýola mehmanlaryň adyndan, daýdalarynyň adyndan ýaşdyrmada toý sobatyr gowsurlar. Obadan sadaryň astyna garşy alyas. Daýdalary, ýegenlere çykanlary guda gardaşdyrga sag bolsun aýdýas. Ardylar üçin gowsurýan sohbatlaryňyzdan şu mulka ajaýyp dabaramyzdan, ajaýyp toýmyzdan ýadgar bolup galsyn, toýuňyza gaýsyn. Siziň hem agdy bir maşgalaňyzda bir şeýle agdy birlikde ogul öýrep gyýy çykarmak bagty meselesine. Mehriban mehmanlary, edid adamlary beýik şahyrymyz eje hakyna şeýle belläp geçýär. Eje ýüregde ýürek tapylmaz. Ejeleň ýüregi gülden nädikdir. Ejeleň hiç erbet ardywy bolmaz. Ardywy saglyk hemde abadlykdyr. Bagşy joşa gelse, döredör bir saz, şahyr joşa gelse, döredör desan. Emma eje ýüregde ýürek tapylmaz. Ejeler öz kalbyndan döredýär insan. Bir gow toýuň bolsa, toýuňny ýylyň günüň bolsa, arasyna ejeň bilen dädeň bolsa, ine bagyt şoldur adamlara. Ine şeýle ajaýyp goşga setirleriň asyna häzir Maqsadjanyň ýüregine ýakyn insanlary, hormatlanýan kıwlasy Örajan agymyzy, mehriban käbesi, täşan gelejemizi
ulu hormat bilen ulu sarpa bilen saxtnamyzyň merkezine görmäsi ýa silbati toýly günni şanyny senede saxtnamyza gelseňiz öz mehriban prezidentlerinize obodun ardu ýollap ak pata beräýseňiz diýip haýyş edýäs. Maksatçan senem häzir ýadgarlyk toý suraty düşýäňiz, suraty düşüp bolandan soňra geliniň alyp saxtnamyzy bize golay gelmeňizi haýyş edýäs. Elbetde ýüregiňizi ýaqyn insan ardu ýollayan mahalyny sizem ýanyna dursaňyz gaçjy düşäjek ýaly. Şoň üçin geliniň alyp saxtnamyza gelmeňizi haýyş edýäs. Onun için elbette soruda düşenler bir araçık salıp vermemizi sizden xahiş ederiz. Elbette Mehriban Käbäni, Mehriban Kıblany sahnamyzyň merkezine çağırýar elbette. Doğrudan Baýyljan. Örejan ağa gelmeli, täşan gelece. Gelmez haýyş edýäs. Obadan toýly günni iň süýjar dowlary häzir ene Örejan ağamyzyň adyndan, täşan gelejemiziň adyndan ýaşlarymyzyň şany ýollanýar. Örejan ağa toýlar gutu bolsun. Alyan geliniňiň aýagy düşsün. Täşan gelece. Agdy bir maşgalaňyzda döwletli gapyňyzda diňe bagtly günler höküm sürsin. Gülki elmedam hemraňyz bolsun. Allajan ýaşlarymyzdan bagtly bolsun. Şu ýerde bir agaýyn garnaş golay gezmegini haýyş edýän. Agaýyn garnaşlar hemme jam golay gelin. Başsyna. Maksatçan bagtly bol, ýani ýoldaşyň bilen ömürlük ýaşaşmak nesip etsin. Hormatly toýa gelen mehmanlar şu hemmede gyýy çykarmak, ogul öýlendirmek nesip etsin, toýlarda gatnaşalyň. Maksatçan bagtly bol, ýani ýoldaşyň bilen ýene ömürlük ýaşaşmak nesip etsin. Sag bolun ýaş. Maksatçan Gülşat ben bagtly bol. Elmedama gülüp ýaşan. Berekella, doğru aýdýar. Gel çarp ýaz elbette maestra goýýar ýa. Çerde ýürite, mekanjany haýyş boýunça sowgat bar, elbette maestro taýarmy? Gitdi gonna. Hemmemiz el çarp boldy ýaz elbette. Hany? Bir zaman döwürse. Hany? Men başlaýyn. Sesini aç. Aydım başlaýyn. Toýa gelen mehmanlar göwünler hoşlaýyn. Ornamızdan toralı hemmemiz ornatırız. Izi bäri boralı Bagyt tilläp ýaşlara elmi çarpyp duraly. Alyp elin alkışyn, Allah sizi ýalkasyn. Şu taýgurdan barysy Örejan ağam arkasından Vefa başı gelmese Ballı şovam bolmasa elbette baýly bilen bollar ýaly toy bolmaz. Täşar gece şular ýaly ogul dogmasa el çarpýar. Ağalary nerede? Jigi dogun nerede? Aklı camiz bilece elmi çarpıp durmalı. Halaslaşlar nerede? Halaslaşlar kutlularımız nerede? Toya gatnaşan hemmemiz elmi çarpıp bilece. Hani hemen birlikte bir stop, sağ ol. Stop maestro. Spasiba. Elli. Örejan ağa 100 ýaşynda el çarpýar. Bir. Eyle däl. Mendiň şey diýen el bir gele çarpýar. Şunuply hemmeňizde. Örejan ağa 100 ýaşasyn. Täşan elji 101 ýaşasyn. 99 ýaşasy golýa. Spasiba. Şular ýaly el çarpmak kimiň arkasyna erişdiň? Sag bolun, sag bolun. Ya sağ olun. Gelece şular ýaly çarpmak kimiň arkasyna erişdiň? Sağ ol diýe elbette. Maksatçan, şular ýaly çarpmak kimiň arkasyna erişdiň? Anaýdany? Ne bularyň näme boldy? Şular ýaly çarpmak kimiň arkasyna erişdik? Hani? Malatçy sağ ol. Onda hewmejämiz häzir gelin salam kabul edýär, hemde ondan soň aýdymsada orun berýär. Elbette Zemin Studiýanyň aýdymsaz toplarynyň ýol başdy we Papirjanow taýýarlyk görýär.
Häzir hemmejamiz gelin salam kabul edýäs elbetde. Şeýle ajaýyp pursatda. Täze düşýän gelin tarapyndan gaýnenesine, gaýnatasına ilkinji gelin salamy gutly bolsun. Ondan sonra maksat canım gelinim alyp ejeme, dädime toý serpaýlarym bar diýe onum durmadan el çarpyp bolap dursa kadyr maksat bilen Gülşat geliniň adyndan gaýnenesine, gaýnatasına toý serpaýlary. Biraz saktan giňeltmez haýyş edýäs mehribanlara, biraz saktan giňeltmez. Janaby, häzir gelinejeme alyp ýaşlaryň ýanyna ikçek surata düşýäňiz, ondan soň agaýyň aralaşyp alqaýyp düşübermeli. Yani ikçek galanyňyz entek gelin salam kabul etdik, sowgatlaryňyz, serpaýlaryňyz soýlugyna ýadygar galy elbetde. Desan video studiýasy bilen birlikde ýarga geçirýäs. Ömrüňiz uzak bolsun, ýaşlaryňyz bagtly bolsun. Maestro stop. Ýadgar suraty ene tanabyl düşüreli baýaljan elbetde, ondan soň aýdym sadan söýler. Şeýle ajaýyp pursatda. El çarpanyk hiç kim näme diýişmäge geldiňizmi ýa? O, malatsy, bravo. Endi ýadgar suraty düşýäs, elbetde Wefa Peygamberimiň ýol başlygynda Zemin Aydın Saz topary tezin hyzmatyňyza mehribanlar şeýle ajaýyp pursatda. Hemmejämiz şatlanyp tans edýäs. Häzir Örejan aga taşaňylajymyz bilen ýaşlaryň ýanyna geçip suraty düşýäs, ýürüýti Desan foto studiýasy özüniň toý suratlary sizin hyzmatyňyzda. Ondan sonra Örejan agamy studiýa ýaşlaryny ýatlap geljemiň emelinden tutup tans etjek diýe, şoň üçin hemme mehmanlary, akly qulakdaşlary, kärdaşlary, gudaly mehmanlary, hemme dogan garnaşlary, owadyş goňşulary hemme jaňda tansa çagyrýas. Ýürüýte sizin üçin biziň meşgul aýdymçymyz Wefa Pirjanow joşkun aýdymdyr bilen dowam eder. Biz bolsa hemme jaňyz joşup tans edýäs. Dogry diýen baýaljan. Neşerde Wefa üçin ýürüýte bir teklip bar. Ahmetjanyň haýysy boýunça ýürüýte daşary ýurtdakylar üçin ýürüýte iň gowy aýdymlar bilen ilki ýöne gutlagyň bilen şutaý üçin. Başdyna. Toylar toyulursun, owadan ýaşar bagtly bolsunlar. Maksatçan bagtly bol, gapyňyza toýdyk geleli. Ýürüýte hemme jaňyz üçin tanslarymyz dowam edýär. Owadan aýdyk salamlar. Yanımda durmayın, min gideyim çemenim
peptaydı Yar olmasa toydu Yatlayasa durumu Ulanlık buraydı Olmalı olukta Kalmalı dolukta Doğan doğana kala Dastasmalı munna Sütü peptaydı Yar olmasa toydu Yatlayasa durumu Ulanlık buraydı Olmalı olukta Kalmalı dolukta Doğan doğana kala Dastasmalı munna Doğanlarım var Benim doğanlarım var Elmadan benim yanımda doğanlarım var Toyumda kalmakta En bağıtlı günler Beni bağıtlı diyen doğanlarım var Doğanlarım var Benim doğanlarım var Elmadan benim yanımda doğanlarım var Toyumda kalmakta En bağıtlı günler Beni bağıtlı diyen doğanlarım var Sağlığımı yaklap, doğrularımı izle Allah'ım ayırmasın birbirinden asla Sevmen göz kuvunzum, her yerde dayansın Söz başıma fena, hem başıma kala Sağlığımı yaklap, doğrularımı izle Allah'ım ayırmasın birbirinden asla Sevmen göz kuvunzum, her yerde dayansın Söz başıma fena, hem başıma kala Doğanlarım var, benim doğanlarım var Elmadan benim yanımda doğanlarım var Toyumda kılmakta en bağıtlı günler Beni bağıtlı diyen doğanlarım var Doğanlarım var, benim doğanlarım var Elmadan benim yanımda doğanlarım var Toyumda kılmakta en bağıtlı günler Beni bağıtlı diyen doğanlarım var Sırıkta sakların İnleri şimdi devam edeceğiz Дарит ты женщинам цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Дарит ты женщинам цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Я подарю вам ландыши от души Я подарю вам лилии Желтые, красные, синие Я подарю вам ромашки И айгульки, и Наташки Я подарю вам все цветы Навсегда все цветы Дарить ты женщинам цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Дарить ты женщинам цветы Без повода и без причины Ведь многого не надо Чтобы быть счастливой Я подарю тебе розы, розы и мимозы Я подарю тюльпаны, милые океаны Я подарю тебе пионы, пионы, миллионы Я подарю тебе жасмины Без повода и без причины Дарит ты женщинам цветы Без повода и без причины
Kısa yaşayıp Muşini Muşiklar birikin. Yürüyün İsmail Şanışık. Bağda uçrattım seni gül bağda